180 dereje alýan kamera 4 4 megapiksel ryby glaz gelýär. 180 dereje alýar. Kolonkasy otdelini telefona da çatyp bolýar kamerany, otdelli çip hem salyp bolýar dostlar. I bu görnüş kameramyz geldi. E, bu kameramyzyň özelliğini aýdaýyn. Bir sany kamera, iki sany, üç sany hem ortadaky datçik dwiženiýaly hereket alýar. Sesiň çykýar, sesiňi ýazýar. Hem otdelni 128lik fleşka goýup, e, telefon arkaly görüp bilýäňiz. Ýöne onlaýn däl, lokalnyý set. Примерно öýüňize bir sany şundan goýsaňyz, Wi-Fi-ňize çatýaňyz, ýanda e, blok piteniňiz komplektde bar dostlar. Telefonyňyza çatyp, arkaýyn görüp zat edip bilýäňiz, zapis izläp. E, munuň hem zady bar. E, aýratynlygy sesiňi zapis etseň, özüň öýde ýok wagt adam yzarlap darwazaňyzyň öňüne ýa gapyňyzyň öňüne adam gelende siziň sesiňiz kameradan çykýar. Häzir onam obzor edip geçýän dostlar. Hormatly müşderilerimiz, datçik dwiženiýasy hemme zat işläp dur. Munuň özelligini aýdyp geçişim ýaly, ýaňky aýdanym ýaly, bu kameranyň ine aýratynlygy. Ine muna ýaly çyralar ýanýar. Gijesi hem ýakyp, hem öçürip bilýäňiz, awtomatik goýup bilýäňiz. Plus ýaňky aýdanym ýaly ine zady da şu. Özüňiz nähili ses gerek bolsa dostlar goýup bilýäňiz. Iki sany ine kamerasy hereket etmeýär. Isten taraňyzy garadyp goýup bilýäňiz. Birem datçik dwiženiýaly kamera. Isten taraňyzy öwrüp aýlap görüp bilýäňiz. Datçik dwiženiýasy polny işleýär. Hiç hili problemasy zady ýokdur dostlar.